Bilen kabul edip-de, amanlyk emniýet ýöräp, mähebbet ýöräp, agzybirlik we halal yrsgal nygmat bolçulyk ýöräp, iman baýlygynda güler ýüzleňiz solmasyn. Magtymguly mestan hak jamyn içer, Kim hesap elinden gutular gaçar. Syrat köprüsinden salamat geçer, Haka gulluk eden jany biläni. Magtymguly mestan hak jamyn içer, Aşyk bolup, keýp edip, Allanyň yşk-mähebbet jamyndan içer, Kim hesap elinden gutular gaçar. Zereň syrap, owadan syrap, ýa bir beýleki dünýäň amanatlaryna daýanakana, bulam-bujarlyga salakana Allanyň hesabyndan gaçyp bolmaz ahym diýipdir. Syrat köprüsinden salamat geçer, Haka gulluk eden jany biläni. Kim jany bilen Allaga bende bolsa, garaňky syrat köfri, jähennemiň garaňky syrat köprüsiniň üstünden ýagtylyk bilen rahat geçer diýipdir. Syrat köprüsinden salamat geçer, Haka gulluk eden jany biläni. Saçagyň başynda, içeriň ýanynda, dostlaň ýanynda, toýda ýasda türkmen agzyna alyp okymaly bir derman zatlar. Syrat köprüsinden salamat geçer Haka gulluk eden jany biläni. Araplaň bir meseli bar. Araplar aýdýar, Kullu ýewmin ýe'ti bi meşagilihi diýýär. Kullu ýewmin ýe'ti bi meşagilihi. Bir sogap iş etjek, ertiye goýýaň. Ertiň-de özüne görä işi bar ahym, ertiye goýma diýdigi-da. Meger erti boş bolup gelýärmi seň meň huzuryma? Erti-de özüne görä hysyrdysy bar ahym. Ertir-de gelende içi doly bolup gelýär, boş gelenok ahym saňa diýipdir. Kullu ýewmin ýe'ti bi meşagilihi. Allanyň buýrugyny eşitdiň, basym ugra. Ýaltalykdan ýa ejizlikden etjek işiň etmäni galmasyzlyk, etjek işiň etmäni galmak ol gowy zat däl-de. Ertir-de, hamana men kaza namazymy ertirden başlaryn diýseň, bir ýadyma düşüp durka şu mahal aýdaýyn, kän adamlaryň soragy, biz kaza namaz alýas, bir hefteden galýar diýýär. Ýaş kaza namazymyzy alyp ugrap gidip bilemizak diýýärler. Bu taýa wagty dädi, onda-da ýadyma düşensoň aýdaýyn. Araza, ruza kazasyny alýas diýýär. Emma şu namazyň kazasyny ugrabilemizak diýýärler. Men bir gowy derman aýtyp bereýin şol adamlara. Wagt goýsun. Hamany özüne wagt goýsun, günde ertirlerde sagat ondan, ondan bir röp geçýänçä men kaza namaz okyjak diýsin. Wagt goýsa, inşallah gaýym durar. Görmeýäňmi bäş wagt namaz wagty bar. Hudaý Tagala bize güne bäş wagt halan mugaňyz namaz oky diýen bolsa, bir gat bulam-bujarlyga salardyk, bir gat namazda-da galardy. Emma Allah Tagala bäş wagtyna goýupdyr. Her wagtynda okabermeli. Indi kazada-da kaza okyp namazy başlabilmeýän bolsa ýa başlasa-da galýan bolsa, güni özüne wagt goýsun. Hamana guşluk ondan bir röp geçýänçä. Ýa o wagt işi bar, güni ikindin sagat dörtden bir röp geçýänçä. Şon bir röp on bäş munt, on bäş dagygaň içinde on bäş reket namaz okyp bolýar. Şaýat bir günüňkini okabilsin, çalasym okymasa-da, jaýylja okysa-da, gysgarak süre bilen okylsa. Men bu wagt muňa güýmemäýin. Araplaň meseli kullu ýewmin ýe'ti bi meşagilihi. Her gün öz hysyrdysy bilen, her gün öz işi bilen bile gelýändir. Ertir boş bolup gelýän däldir. Basymrak eňil Allanyň huzuryna. Güýmenme. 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 Wagtyň boş geçmesin. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam Pygamberimiziň bize öwreden dogalarynyň biri. Allahümme inni a'uzu bike minel ajzi wel kesel diýenmiş. Hudaýa men ýalta bolmaýyn diýenmiş. We etjek işimi edip bilmän galmaýyn diýenmiş. Hudaýa men ýalta bolmaýyn. Etjek işimi etmän galmaýyn. Ajiz diýdigi arap dilinde manasy şo. Etjek işim etmän galmaýyn. Etjek işimi mert bolup mäkäm ýerine ýetireýin diýdigi. Biz-de Alladan dilemeli. Bäş wagt namazdan soň dilim türkmen dilinde aýdamaly. Hiý bolmasa şu kefi bir küç güne çili ýadymyzdan çykýança. Hudaýa men ýalta bolmaýyn. Etjek işimi edip bilmän galmaýyn. Mert amal bolaýyn.